Türkmenistanyň wekiliýeti 6-njy noýabrda Jenewada Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Geňeşiniň mejlisiniň çäklerini ähli umumy döwürleýin fin boýunça hasabat berdi. Duşugyň dowamyna söz azatlygynyň metbuat azatlygyna, gender deňliginden hereket azatlygyna çelli dürli ugurlarda adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýyna fin berildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýewiň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti öz hasabatyna ýurtda adam hukuklary boýunça kabul edilen borçnamalary ýerine ýetirmekde möhüm özgörüşleriň we öňe gidişlikleriň gazanylýanlygyny öňe sürdi. 80-den gowrak ýurdun wekiliýeti adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýy boýunça öz belliklerini aýtdylar. Bu ugurda käbir teklipnamalary hödürlediler. Hususan Ýewropa Birleşigine agza ýurtlaryň ençemesi, Birleşen Ştatlary, Kanada we Britaniýaly günübatary ýurtlaryň wekiliýetleri Türkmenistana adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly käbir ýagdaýlary alada beýan etdiler. Britaniýa Halkara Zähmet Guramasynyň missiýasynyň Türkmenistanyň pagtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagyny esewwan etmek üçin soňky aýlarda ýurda baryp görmegine ruhsat berilmegine hoşarlyk bildirdi. Şol bir wagtda Britaniýa wekiliýeti Türkmenistana pagty ýygyň möhümini mejburi zähmetden peýdalanylmagy boýunça belliklerini aýtdy we ýurtda zor bilen ýitirme etmeler, ýylatyň maglumat elýeterliginiň çäklendirilmegi ýaly hukuk bozulmalary boýunça aladalaryny beýan etdi. Britaniýa mundan öňe Türkmenistana berilen teklipnamalaryň ençemesiniň ýerine ýetirilmänligini belläp bu ýurda gynamalara garşy goşmaça tesbirnamany ratifikasiýa etmegi, mejburi zähmeti gadagan edýän kanunçylyk namasyny kabul etmegi hemde maglumat elýeterliginiň we ýygnanyşmak azatlygynyň öňüni baglayan çäklendirmeleri aradan aýyrmagy teklip etdi. Ähli umumy döwletin sine çykyş eden ABŞ wekili Türkmenistana ýylatyň maglumat elýeterliginiň çäklendirilmegi boýunça alada beýan etdi. Şeýle-de Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň hökümetini raýatlaryň has maglumat elýeterligi bilen üpçün edilmegini gazanmak üçin hemde aýdynlygy we açaçanlygy artdyrmak tagallarynyň çäklerini garaşsyz media serişdeleriniň hemde raýat jemgyýetiniň öňündäki päsgelçilikleri aradan aýyrmagy teklip etdi. ABC Türkmenistana zor bilen ýitirme edilenleriň ährisi şo sana türme möhleti tamamlanan adamlar barada olaryň maşgaly agzalaryna we adwokatlaryna maglumat bermegi, garaşsyz barlygçylara ýurdun türme ulgamyna baryp görmäge ruhsat bermegi hemde ýurtda raýatlaryň hereketini çäklendirýän propiska ulgamyny aradan aýyrmagy teklip etdi. Fransiýa Türkmenistanyň 2022-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlarynyň demokratiýanyň hiç ýyly alamatyny görkezmänligine gynanç beýan etdi. Beýleki demokratik ýurtlaryň wekilleri bilen bir hatarda Fransuz wekil hem Türkmenistana raýatlaryň senzurusyz internet bilen üpçün edilmegine we pagtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmazlygyny kepil geçilmegine teklip etdi. Şeýle-de Fransiýa Türkmenistany zor bilen ýitirme etmeler boýunça halkara konvensiýa hemde gynamalara garşy goşmaça tesbirnama goşulmaga çagyrdy. Germaniýa türkmen tutawhanalarına yaramaz şertleri hemde söz beýan azatlygynyň, maglumat azatlygynyň we hereket azatlygynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny alada beýan etdi. Kanadanyň wekili ýokarda agzalan meseleler bilen bir hatarda azy howpçulugynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny alada beýan etdi. Günübatary ýurtlarynyň tapawutlukda Russiýa, Iran we Hytaý ýaly awtoritariýa ýurtlaryň wekilleri ähli umumy döwürleýin siniň dowamyna Türkmenistana adam hukuklaryny ösürmek ugruny gazanlanyň gaýdylýan özgörtmeleri hoşarlyk beýan etdiler. Russiýa Türkmenistanyň adam hukuklary bilen bagly kanunçylyk gurarlaryny güýçlendirmek tagallalaryny gutlady. Hytaý Türkmenistanyň adam hukuklaryny goramak we goldamak boýunça alyp baran öňe gidişlik tagallalaryny hoşarlyk bildirdi. Russiýa we Hytaý esasan türkmen wekiliýetini halkyň durmuş ykdysady hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagy ugruna birnäçe teklipnama hödürledi. Duşu gatnaşan Iran wekiliýeti hem Türkmenistana adam hukuklarynyň ýagdaýynyň ösdürilmegini, şo sana saglygy saklaýyş ulgamynyň milli meýilnamalaryň ýerine ýetirilmegini, ýylatyň arasy agyz suw bilen üpçün edilmegini makul garşylady. Şol bir wagtda Iran Türkmenistana şäher ýerleri bilen oba ýerleriniň saglygy saklaýyş ulgamlarynyň arasyna ara tapawdy, aşaklatmagy teklip etdi. Türkmen wekiliýeti öz hasabatyna degişli döwürde ýurtda kabul edilen ýa-da üýtgetmek ýerleriň kanunçylyk namalaryna, ratifikasiýa edilen halkara konwensiýalaryna, halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygy, adam hukuklaryny ösdürmek ugruna geçirilen okuw sapaklaryna, türli pudoklarda amal edilýän milli maksatnamalary we beýlekleri salgylany. Ähli umumy döwletin fin Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşine her 5 ýylda bir gezek geçirilýär. Mundan Türkmen wekiliýeti 2018-nji ýylyň maý aýynda Jenewada adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça hasabat bilen çykyş edipdi.